Linza mı deyip benim yok diyen. Linza mı deyip benim yok diyen. Kuda canım beren gözü diyen. Yok sularda soğuk. Soğuk dala akılım. İyi olmalı. Bu diyecek olsa oldu. Aklım neyme? Şudaş doğru. Al palatkan da diyen advali. Lele karnıştım hala mı ya? Hala mı ya lan? Yani gelecek kadın var kadın. Gelecek kadın. Sakşıp kaçtan beter oluyor. Her kim cahanın kıdağır deyip yaptır cahan. Yani ben insandan mı yanacak? Yok aklım evde kızıl yağlık men hazır beriyem kaydamda. Ay men oğurcak badın. Men de beriyem. Kuş karopka yataya. Killa mi? Kuş karopkadan. Yok kalpaklar satılıyor dancak olsam öyle. Dancak oluyor. Yok neylekten ihtiyaç Aha, koynacağım kıfır yer tutuyor. Şu bağırdım derdi kurtardı men yağlığıma kaldı da. Haydan. Hava dana ver yine. Yok dana inmişim sadece. Hava şeydi. Yine yağlık dana inme. Ul uzun salla koyuyorsan dipet çekecek koy. Men yalan lacan erkim oğurcak işin ver ya görüyor musun? Men şol kırmaktır bereceğim bilip. Şoňa görä azaptym. Candan edip. Yadyňa düşýär. Şoňdan ýadym hawa. Çağamyn maýyňa çymy diýin malýady. Gaýma kabe kıýacak. Ulýmy, koy gidip-de. Olam Joralyňdan habar ýok diýseňiz ýok, aklym gelmesinler hökman ne. Ýa-da oturma. Dinaram gelýär. Dinaram gelýär. Açça pala. Jogadır hayır. Kimin de şeýle iňe barjak. Ama kalacak. Men de şeýle. Ertir kadar köýlük giýýär. Kimin men de şeýle. Benim ýarjakdan jakmy? Benim ýarjakdan ay. Sen, gawçy sen. Ýatan nahatam gawçy. Çağa. şöyle. Gözlerine fırme çekilen, başına yağlı atılan, Türkmen milli vahli, ovadan gelin gayıbları. Gözlerine fırme çekilen, başına yağlı atılan, Türkmen milli vahli, ovadan gelin gayıbları. Däwürler gül açana alma yanaklarında Kesse kimin dadon anora olacak Şatlığa beslenyer gönlümde yok bir gülüm Denizin gereğim anora olacak Saçın şamar bollum bimar Gözleri kumay nuranay Yüreğim para para Anora olacak Saçın şamar bollum bimar Gözleri kumay nuranay Yüreğim para para Anora olacak Min dedim yedirim yara Tuz basıl yar ağır yara Kalbim bolly para para Dinge olming derdime çare Mecnun kimin dali dali Aşkına çikken ahına lani
Yo dinle de. Burada da içecek. Men haçana nere iyi maktum sarma ister ya dinle mi? Te sarma yoktu da. Adalık o. Şoňçyna kılım. Ayrı olmadı start. Sen elime de tarkan diyor diyorsun. Alklahta senden paylaşmak. Ben paylaşayım. Ağzı verdir. Dine klasdaşmışna tekrar. Tuvalemediğim ben namda. Şuwa batır dörd adam videoya. Ja, men så det super åt. Sweet and çırçımı. Deredayda şunu düşünelim. Ala çırağır bakıyorlar bana. Yüzügere aykan. Ay kapır var ki bir yok kendine. Ay te yemi gittin mi? Evet. Evet ne hemen boşluk diyor. Yaman olmayın. Şimdiden öp diyemem. Onun sen sinarı kamettecek. Korkan oyun doğan taşlayır var. Koy yapılı kamera. Ahvanlar bize var ha. Qati ken saçak diýler. Toy pay saçaklyk qati ken zat gelýär ha. Süýjüsünden tut kökösünden tordy tanımayan adamlarymyzdan qati ken şeýlik ken zat. Jaňat getirip otyrlar, sağ olsunlar. Ine men diýjek bolýandadım, köpsiniň akaundy bar, köpsiniň ýoga. Ha, gynan birden mara paylaşmasam, size maňa paylaş diýip uradan bolsaňyz, o zat edip gynaşmaň bolmak kılym. Ine bul han toy paýy. Meselem, şeýler gorkany şunu gatken zat uratdyrdyna. Bu tarap amma. Men bularň akauntyny goýaýyn. Birden diýjek bolýandadım, paylaşyp bilmesem, zat edip ona diyecek bolýarym gaçy görüşmäge rady bolun, kabul bolsun, taňry ýalkasyn kendat gelýär. Inje men kommity. Hiç görmediňiz bu zaýy. Ýaşy bolan zaýda endelmeden dogany. Ine gorkadyň, nätere şuny toy paýlary uradypdyr. Seredim. Ha, çekse wagtaňa dön. Ana boldy. Şuny toy paýy uradypdyr. Gaçy kendat Dişmek çonu ken gelýär ýöne kabul bolsun ine. Bunu tapar gadyna. Nerede? Gaty ken gady uratdy. Saňa berenem. Oglanlar şular ýaly takýar. Ine nomerlerden bellep alyp galyň. Priyamoy 60 fäslik 68 73 75 priyamoy. Yani 60 fäslik öňe 68 73 75 han toy paýy. Köp minnetdarlygymı bildirýän gaty gowdatlar uratdyňyz. Hiýdaňyza sag bolun, taňar ýakasyn döwletiňiz atdyň. Oja ýakalar zat asal ha, sag bolun akylym. Şu bir gyýjagazy bar, aýja ýanynda. Başga ol. Ony öýmizde goja gyýy garar. Neme barýan oglan gyzyl bermänler. Gyzyl bermänler aýja. Indi men niýe barjak gelýär şolaglara. Menim gyzyl näme diýär. Gyzyl näme? Etnaty maňlay hawa giderdim. Näme gyzyl alyp gitdim men men agdy mastyrma. Oy ýogary. Bakın allılar aýça. Men gyzylym dakdylarym allylarym da gyzygynyň içinde. Şoňçy bu gowunu galatma şeýle gyzyl jabaranyň gowa akylym. Daýda mert berdi. Bir gyzylymy. Hakyky hiç ýadymdan çykmar. Gyýlar size matta hat. Ay dakynmadym diýdi. Dakynmady. Ona gara ola maşina beripdirýär bal. Barda. Neydi? Dur da içme. Hawa men öýümi öýetjek bolum, işi geçjek bolum, bolonja gyzylymy daýdamyň, doganynyň, hakamyň gyzyllaryny allym daýym gaýta meni Oja bolup ýaşarlar diýdim çatyn alyp neme maşina berdim. Yalan ýok näme men Allah da bilýär, gullum bilýär näme onu. Ha maşinaly hakamy üstüne biraz pul berdi. Indi diýjek bolýandadım, aýja da diýen ýaşylara diýen. Ha daýda. Gerek gel akylym gyzyllyp bara ha on ýaly bolmaly. Konşumyň aýdan tokadan dakbarta kulak kaýfly. Ha o dakmasyn gyzyl sizem ýaşap bolýar ýani ýok. Sen gyzyllygydan da näme soň bolmajak bolsa dogrydan daýda. Şoňçy gyzyl gowoglan bolmy bolly. Gulýaly. Oglan gow. Gaýnmamy? Gowmy? Onu näme aýtsa gyzyllyp da beýgide turulmada.
Barakılım oynayalım olmaz. Son bolor durur. İşler. Men nahile kıydım. Edilen. Belay yazık. Bela yapacaktım oğlum. Qova men paxir. Ne qadala dava ettim, ne dava ettim men çağa. Aslında dedim ki işlerde de davet Hava ha. Yine manglay bolmasa bolmaya ha. Daydanım, ögüm şeytip men daydan. Men näl prastağıydım. Yine manglay bolmasa bolmaya. Qadallan bitýär däl akılım. Şunu Hudaý versin soňa mana öňüm bana soňun diye. Hana, Hudaýa şükür gör. Inni bara qadırla mene. Hudaýa şükür. Poçka ma, ne ýüreçikli qalqajygym ma. Soň sepdinen berkem işler. Hawa, sen işläp çyka alarsyň Kadın akylym. näme adamy bir bolýar da wahe. Şoç aýja barýan baraň oglumyň çögürlärmi de görä. Barýamyň özü. Enine kostoşu. Barın. Ana gelin täzeden. Bir hayvanı sahiplenmek dünyanın en güzel duygusu. Bakın yıllarca iyi ve kötü günde birlikte oluyorsun. Eksikliğini, hatanı yüzüne vurmuyor. Dedikodunu yapmıyor. Dostluğunu paylaşıyor. Yalnızlık duygunu gideriyor. Oyunlarıyla dertlerini unutturuyor. Moralin bozukken yaptığı birkaç Burancıkları. Gör. Biz aşık oynayadık, malçak oynayadık. Görün mü bunları? Telefon oynayadık. Himmesinin eline telefonla. Hey, oğlanlar, elinizi kaldırın. Kaldır bakalım elini. Kızıklı mı telefon? Kızıklı mı? Ova ha? Bu tarafta gıybat gidiyor ya. Bu tarafta telefon. Gel akalım. Kim arası? Düşük. Anne verin Hatice. Anne verin kayın. Men qadanamada teret Allah'ca erçi iyimek buyursun Allah ha. İne bakırım palatkası şu niye turdu istiyaniyor. Ben suratlarımı koyuyum. Arasıca men mara ö dostum deyip ögümü işgärleri zadi qatığı çınım bilen ya. Şu ilahi hizmet ne de palatkan arasıcılığı. Yine batır gepini de nereden biliyor musun? Neme palatkan bastınız deyip yudur ya. Sen biliyor musun? Ne yudur ya hem ne zadını? Yine arasıcı edip yine bugünkü ulaşımız iyi neme diyede? İyi başlayabiliyorum. 9'da 8'de başlanıcı. Yatmancık şu an tayarlar, atıyorlar. Yine mer savaşıyla düşeyini gidip var ya. Tutuları, lustrası, arasıçılığı, kesesi. Yine seyredin koyduğunuzun önüne bir cısta kanal ya. Yıkıcı, dövük, yenecek. Seyredin arasıcılığına da. Diyecek olan son yal arasıçıl. Yine Hülyan Kocağı'nın üssü himmelerde. Çemçelerde koyuşlarına seyredin. Batır bilen haberlaşın akılım. Men mara dostum, 20 yıllık dostum deyip öp diyemem. 66, 65, 49. Arkayın haberlaşın. Tanrı arkasın batır. Ten eden hizmetlerine de köp sağ ol. Yürek aymelem anardan. Yürek diye aymelem alsana. Ana. Canım ben de şeyin bu. Haydi mararcağım ki. Ewa. Gellik oya şuat marara aymele gal qaytdım men qakan qoyma diyayse. Ha? Edime bakadiyen beni. Diyayse. Bu hira qakan. Dikis. Qoydım pasbalana sen. Men wara ha olanan ma qaydi. Men mun qaqasından ejesen qawariya. Ha gencam qawariya. Men mun qaqasından ejesen qawariya. Gidber aydım. Ondan sonra bu da men aslında aymelek bilen men de stapel tikindik. Yine men stapelamayan bir plana jandakin tronga küçültürmän asatay dip alıp qaytdım. Şunu yetmeli ya men de şeyinme. Biraz yazma kılıp doğraymaysam. Yalan yok. Bir Emme komentar edemedir. Şu komentarı men dikkatimi çekti. Şu vatla akşam saat
bir mi iki mi şuat sana dönöyin şular ya SMS asına kelmeye diýäňiz neme marda bolsaňyz Aycemal parfümeriya var. Aycemal parfümeriya dip Instagram'da da ýatsaňyz çıkýar, TikTok'da da mar welaýaty. Neme ters çekeläwetür. Neme şu. Bizim hemme dadymyz badyr şonna. Ondan eger diýseňiz başga welaýatlar, hemme welaýatlara yerlemez var da şon ýaly diýlerlerimiz var, adymyz var. Ana ýerden muňa ýudum serdiňizmi şoňa mehran ýerden muňa ýudum ýa oňa ýudummy? Ýok, ýerden adama çarkala ýudum. Günnüz akşama mene buňa ýugyan. Öýe geldim şo wagtça bolýar muňa ýugyandyr ýüzümi. Ana bulam zaşitasi, gorak, şu da aýtma zaşita diýip. Gara şolar ýa şu zatlamyň hemmesi welaýet bolsun köpçükleşine derim. Welaýet bolsun da bolsun 64'lik 60 98 88 ya da 61'lik 83 83 87. Güläşiň nomera 64'lik 60 98 88. İşin numaram 61'lik 83 83 87. Arkaýyn jaňa dip bilýäňiz. Ine akşam adam edýän men şuat. Bakım diýin, näme diýin. Ne jel bilen ýüzümi ýuwyan, gözüňize sokmaň. Ne filtr hiç zat ýokdur, gözüňize sokmaň diýdim. Bul gözüňize ajat ýa, amny tuşly kaňyz gözüňize sokmaň şeýle günlerde, liboy wagt gözüňize sokup ýuwup bilýäňiz, bul tebiği. Bul tuşly bolun, tuşsuz bolun gözüňize sokmaň akylym. Ana diýişme Aycemal parfümeriya diýip aýtdym seýen. Çağalardan gaçyp bolksene. Şuşular gelle. Açın. Çağalar eşedip gaýtdylar ikisi. Bizler nemeli. Şodaly ýeýin. Kana ýetip lacak hareket çaýmelep bukulaýmy. Afiyet olsun. Afiyet olsun size. Men kamerany açýan öňünden saýlaýa seredim. Menne şunu görkezem biziň bazmy islammy bilýäňiz ennam üçin. Şonu siz reklam etýäňiz, başlatýan we gurlaýan aýmyra başladym. Başla. Var 2-3. Reklam et. Prosto öwdiýemek dogry aýdyr. Jalkolar is better ýöne kansekseniz, sepseniz boğyanır şona aýtaýyn. Is better suwa düşmeler 280 diýdi. Şeýdi sepseniz bolanok. Maňa hakdyrýarmy ömüre? Awkam ýalňyzdaky adamlar boğulýar jalkolar. Jalkolar bahasy 150 manatdan sagyny bilen bile 61'lik 83 83 87 ya da şol accountdan ya da 64'lik 60 98 88 güläşden alyp